Laqad kana lekum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Hudaý aýtýar, Resulullany olguňyz tutunyň diýýär. Hudaý aýtýar, Muhammet Habibullany olguňyz tutunyň diýýär. Hudaý aýtýar, Muhammet Habibullany olguňyz tutunyň diýýär. Hatda bir ýerde sahabalar bilen jeň meýdanynda Resulullah jan oturjak bolupdyr. Oňam aý men saýlanyp oturmaýyn. Eý sahabalarym her kim bir işe çermeşsin, men-ä odun ýygnajak diýipdir. Men-ä odun ýygnajak diýipdir. Tamam pespälçiligini gözle. Merde amalmyşdyk Resulullah jan. Ýöne falan falan diýenýärmişdik. Falan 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 kepläniň menen nefs ölýän zady ýok. Asal diýeniň menen agzyň süýjüýän zat ýok. Bal diýeniň menen agzyň süýjüýän zady ýok. Baýat merde amel bolmaly. Eý Muhammed Resulullah diýen musulman. Eý eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýen gadam adeýliň birebe. Bireme özümiz orta oklaýlyň. Bilmänşik bolmaýlyň. Bilmänşik bolmaýlyň. Bilmänşik bolmaýlyň ha. Bir gün hesap kitap bardyr ha. Bir gün kafir musulmanyň arasyndan ýalpyllap Resulullah durjakdyr ha kyýamat güni. Kafir musulman görjek şonda Resulullah jany. We şoňa berilýän hormaty. Arşyň eteginde ýekeje özüne oturylyp ulakan hormat berilendigini görjek ha adam bir gün. Eý kepläp duran! Özüňde amal et we doganjyklaryňa-da nesihat aýt. Beter bilmänşik bolmaýlyň. Görmän nutmy günbe-gün müňlerçe, ýüzlerçe, onlarça jynazalar bolup otyr we özleriniň amallaryna çolaşyp gitýärler. Ynsanyň içindäki guş uçandan soňra, kafasyň içindäki guş uçandan soňra gury kafasyň peýdasy ýokdur, kafasy äpberip goýbermeli bolýar. Kafasyň içinden guş gidenden soňram kafasy gysdyryp goýulýarmy? Goýulmaýar. Biziň içimizde-de ine, süňkden, etden bolan bir kafasçy. Muň içindäki ruh uçup gidenden soňram tamam bolýar. Agaç bolýar, zada ýaramaýar. Şu mahal pursatdyr. Resulullah mejlisine gelipdir, merdi amally bolaýlyň. Yhlas edeýliň. Resulullah näme zat gowy görýänmişdik. Şony etsek, zindigimize bereket bolar. Şony etsek, är-heleýiň arasynda mähebbet bolar. Şony etsek, aýal-doganlarymyz awaralykdan çykar, o gapdan o gapa doga diýip aýlanyp ýörmer. Resulullah janyň aýdanlaryny etsek, hem puluny berip, hem imanyny berip özüni zaýalap ýörmez. Eger Resulullahyň aýdanyny etsek, är-heleýiň arasynda mähebbet bolar. Eger pygambaryň getiren dinine we Allaň yşkyna girsek, dogan dogana mähebbetli bolar. Nämeden çürim, hemmämiziň günümiz daruhana galypdyr. Ýagny ynsan şu gadar pişreft etdigi maý, Ynsan özi haýa etmeli. Ynsan utanmaly, men beter pişreft etdim diýen näme diýip, özüniň aramyşyny şimiýaýyň içinde gözläp be. Özüniň hoşlugyny gursuň içinde gözläp be. Özüniň hoşlugyny kim men diýip beren adamlar. Işi o rawanşynas, o rawanşynas, o rawanpizişk, o rawanpizişk. Näme diýip, Ahunjan dälip barýar. Ahunjan howsala bolupdyr. Ahunjan öýe girsem daşaryk çykasym gelýär. Daşaryk çyksam öýe giresim gelýär. Ahunjan adamym eşitamasyn. Ahunjan gaýynenem eşitamasyn. Ahunjan heleýim eşitamasyn. Ahunjan hemme zatdan sowypdyr. Zindigimde lezzet galmandyr. Öýümde süýjülik galmandyr. Näme diýip ýaşap ýörenligimi bilemak. Nämäň üstüne bolýar şu zatlar? Hudaý üçin ýaşaýyş ýok. Allah ýadyna düşenak. Hudaý üçin men mähebbet etmeli ýada düşenak. Resulullah jan ýada düşenak. O hem zor bilen bereket tapjak bolýar. Hudaý-da zor bilen bereket bermeýär. Hudaý hemme zordan zor ahym. Ony içiklakgyna alyp bolanak ahym. Ony fakat Hudaýyň huzuryna girip, fakat Allah Taalaň yşkyna girip, fakat Allah Taalaň mähebbetine girip, Eý bar Hudaýa, eý Rabbim Allah! Gulak asyň. Eý Rabbim Allah! Sen meni ýaratdyň, sen maňa arameş ber. Hudaýa, sen meni ýaradyp ýerde göberipsiň, sen meň kalbyma nur ber. Sen meň kalbyma jaýlylyk ber. Sen men öýüme mähebbet ber. Men bir zindigimden lezzet alaýyn. Men zindigimden süýjülik alaýyn. Hudaýa, men şu arameşim gelewersin. Hudaýa, men urnup dälipben. Subhanallah! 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 diýse, ýüregine jaýlyk gelerdi. Ahşa nedame ýewmel kyýame Keramen irhamni ýa Allah Ýewmel kyýame bil istikame Keramen Arju selame arjul kerame Keramen Ahşa nedame ýewmel kyýame Keramen Irhamni ýa Allah. Ma es'adeni in ekrameni jelle ulah in nejjani in sellemeni fi rahmah in edhaleni ilel jinani keramullah ekrimni ya Allah Ma es'adeni in ekrameni jelle ulah in nejjani in sellemeni fi rahmah in edhaleni ilel jinani keramullah ekrimni ya Allah. Kän oglan gelin gyz adamlaň soragy bar bu bir sorag bu. Ahunjan biz käde bir aý käde bir hepde käde bir ýyl ybadatymyzdan lezzet tapmaýas diýýär. Ajap men zikrimden ybadatymdan ozal lezzet tapýardym diýýär. Indi aslynda näme okaýanym bilemok diýýär. Ýek, owalky jogaby. Öwelene şaýat bir günäden bolsun. Bula beter bolsa bolamaly gaty muhim zat. Oňam näme etmeli? O hemmämiz günäkär. Bir pikir et bir häý palan günädendir. Hep Hudaý tarapdan şol hakyl berilýär saňa. Kän estagfirullah aýt. Ýogsa-da özüň wujudyň bilen inşalla görnüp duran etmişiň ýok diýýänsiň. Ol Hudaý Tagala tarapdan şaýatda ymtyhan bolsun. Ýany adama kynçylykly düşmeýärmi ymtyhan? Hudaýyň ymtyhany bar musulmandan käde ybadatynyň lezzetini aýyrýar. Baý poý menä näme okyp duranymy-da bilemak diýip ybadatyny äpberýärmi ýa äpbermeýärmi? Bu hemme kişide bolýandyr. Işan, pir, ahun, garaçy, hatda hezreti Omar dada şu gürrüňi aýdypdyr. O gürrüňlere girseň uzaga gitjek-dä. Käwagt adam ybadatdan ýaltansa, lezzet almasa diýip özleriniň gürrüňleri bar, ulukan sahabalaryň-da. Indi men gysgarak geçeýin, ybadatdan lezzet almasaň ýa günädendir, ýa-da Hudaýyň ymtihanydyr. Oňam, Jan Hudaý, ony bol, Hudaýa, men ybadatdan gaçamaýyn, dogasy haşyň. Hudaýa, men gapyňdan gidamaýyn, Hudaýa, meni gapyňdan aýyrma, ybadatyň lezzetini ber maňa diýip diläp gezýär. Indi şuň içinde bir gürrüň bar, waswasa. Bir toparlar iman, Hudaý, kyýamat, pygamber barada mydam pikirleri waswasa eder. Özlerden narahat hiç kime-de aýdyp bilenaklar. Eý jemaat, pygamberimiz şuň jogabynda näme diýýär? Ewejedtumuhu? Kalu naam. Kale zaka sarihul iman rawahu Muslim. Pygamberimiz aýtdy, bir adamyň ýüregine waswasa düşse, hakykat musulmandyr şo diýipdir. E, men aýdýan waswasa düşýär diýen, ýene-de nädüre bolýar musulman diýip, şo ýürekde iman bar bolansoň şeýtan käde waswasa oklaýar. Hudaý falan falan, pygamber falan falan, sen öleňde falan falan. Men iman bar bolansoň şoňa Zähmet çekýär. Aýyrmaň ýoly näme? Bir keleme. Lä ilähe illallah, ämentu billah. Tamam boldy. Waswasa gelse, namazyň daşynda Lä ilähe illallah, ämentu billah. Şony aýtsaň-a, bir süýşge çakmaýaňmy? Bir süýşge çakaňda ot zady bolýar. Şoň üstüne bir liwan suw guýsaň näme bolýar? Belli-de, Çozuşyna sönýär, tamam bolýar-da. Şondan-da beter şol söndürýär-de şo waswasany. Ýene şo waswasa gelse, ýene şony aýt. Lä ilähe illallah, ämentu billah. Lä ilähe illallah, ämentu billah. Lä ilähe illallah, ämentu billah. Lä ilähe, habasyňyz bärde bolsun. Lä ilähe illallah, ämentu billah. Ahyrky jasda, o-da bir ýeňiljek towsiýe. Gezip ýören ýeriňizde, işläp ýören ýeriňizde, her işde bolsaňyz, hepdede hepdäni geçirmäni Allaň dostlary, Hudaýyň dostlary bilen şolaň mejlisleri, şolaň oturyşyklary, şolaň ýanlaryna barmak, şolar bilen gülüşmek, her ýagdaý haýyr-dogasyny almak. Heý, jemaat! Gadym patyşalar barmyşdyk. Ogrynça kädi eginbaşlaryny çykaryp wezir-wekillerine aýtýarmyşdykle, Men palan ahunyň Öwlüýäň, teberrigiň ýanyna barýan, palan piriň ýanyna barýan, gelerin bäş-alty sagatdan diýip, ogrynçäçikde gije-de ýa gündizde şoň otajagyna baryp, gözlerinden ýaş akdyryp, Maňa haýyr-doga edewer, maňa nesihat edewer, maňa himmet edewer, maňa haýyr-doga edewer diýip, ýanlarynda oturýan eşitdim. Oň olaň haýyr-dogasyny alyp, Bar oglan, gaýrat et, patyşalygyň menen bol, millete hyzmat et diýip, ýene ogrynçäçikden çykyp, bir patyşalygynda oturýanmyşdyklar. Hudaýyň dostlarynyň ýanyna baryp oturmak ak gowy adamlaň üstünden gelýän ýoldur. Hudaý iki dünýäňizi abat etsin. Nagat edep bilen oturdyňyz. Hudaý tamam günäleriňizi magfyrat etsin. Hudaý öýlüňizi, dünýäňizi, gabryňyzy, kyýamatyňyzy nurdan doly etsin inşallah. Kyýamat gününde dünýe ahyr saadet nesip edip, kyýamat gününde Hazreti Resuly Ekrem gözümiziň nury, başymyzyň täji, beşeriýetde, ynsanyýetde, hoşahlaklykda, ybadatda, Hudaýdan gorkmada tek bolan beýik ynsan Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalamyň şefaatyny nesip edip, töwereginde gülüp oturmak hemmämize nesip etsin inşallah. Hudaý Tagala eziz Watanymyzda iman, emniýet, mähebbet, ittihat berkarar bolup, bütin musulmanlar-da abadanlyk, mähebbetde ýaşasyn inşallah. Hemmäňizi beýik Allaha tabşyrdyk. Indi bir Alham, üç Kulhuwallah okaýaýlyň. Tamam ötenleň ruhuna, oturanlaň umytwarlary, Ýa, hususan, Hazreti Soltan Mädawun Tahty, baryp Hywa Buhardan ylym getiren adam, Häl Mädawun Tahty, Gar Mädawun Tahty, Ör Mädawun Tahty, beýleki tahsyrjanlar, ýaşuly ýaşkiçile, hemmelerine üýşüp, ötenlimiz bilen, il-günümiz bilen, Watanymyz bilen haýyr-doga edeýliň. Alladan gaty umydywardyrys, inşalla, bu dogaly ýerde durmaz, inşalla. Okaberiň Alhamkulwallah.